bilmeyen. Ya öz yerden çağır ya bir gancık görüngün var seninle. Kadim köyde biz bark kayttık sen gelmedin. Dava şurada burada alalışar. Seyret men nomerim bloğa sokupsun sen ne? Ine. Ve pa güt dip yazılgıdır görünüyor. Şu an ulaşılamıyor. Men nomerim seninle blogda ha. Sen mara ve pa bardada huy can edip yalvar gördün. Bratişka ayraşo vizeler dik gördün ol bolmadı men hemme da. Seyret sen mentlere can ettirdin. Sen hissadın başa barmadı ve pa. Sen düşünýän men aklayan men özüm aklabilýän oglun liboýerdi. Özüm bardadaýdy ve pa sana. Normal şekilde men sana gel duş kuraly elime can et ha normal şekilde. Men nomerim bilýän sen. Gat prekrasny bilýän. Men elime can edýän bratişka plan ýerde görşelliýän men barýan men erkek oglun. Men ejeme ya bajyma sögünmäne gerek ýok şunun. Sen erkek oglun bolsaň da men özüme can etdim men plan ýere gelli men gelýän oglun. Men liboýreme Instagramda da oturýan sen o taýdan men bloga sokupsyň da menkä gelenokdy görüň etme. Sen bloga sokýan bilýän oglunlar şurada bar like goýup ýazar aşakdan. Sen biraz erkek bolo ve pa namsyň motoro namsy pardat pa erkektele. Düşünýän şoňa sen mara men gelseň da ýakynma gözüme de seredip bilmeýän o sen oglunny. Sen men gözüme de seredip bilmeýän sen gancık sebäbi. Sen o 100.000 kilometr aňarda gezlenip gürleýän diňe ekranyň aňarsyna. Ejen mara sen ökünün soňçy taşlak gidenler men sana aýdaýyn. Iň soň utanmasaň utanmaý. Gennejem sana ökünün sen boğumuz boljagyny bilenler öňünden biljidir. Soňçy sen taşlak gidenler. Utan bolup börsüň da. Maňa jaňet ha men alýanyň trubkan seret. Men özüm diýjek sana. Bir gün aýyň näçe bolýar? Şun aýyň mara 20 bir gün 20 bolýar 20 gün agşamam Sefa köýde metrobustroň gapdanna parkda garaşsa. Bomy öz ýerine çağırýan diýseňem garaşsak säbit Kadim köýe bardyk da o. Sen gelmeseň ha saat 9-da garaşsak saat 9-da agşam. Sen gelmeseň sen gandon sen näme bilýän dämi? Başka istadım da sen gandon diňe. Indi bara şoňa garaşwan bir gün saat 9-da däli 050494 däli aşakdan çyzyp 050494 Instagramda efir açsak garaşýandan görkezjek oglanlar. Şurada hakykatdan hem saýat bolsunlar sen kunty çağatdyň galay. Sen indi görletme men bolýan da pa. Erkek bolsaň yüzüme gurula. Men sen yüzüňe aýdýan kamera aç. Sen men elime jaňa bloga sokmada. Blogdan at. Ondan soň erkek gurula. O taýda bilet. Näme çor. Sen tutjak bolýar gatjaň diýenler blog etme bolma öz efirimde. Gancık sırama düşündüňmi? Çor, bomж giban, narkoman, utono. Ejem tursyňa çen satyp çekçeň özäp görün. Utono.